Marada ak renk talaplary bilen bagly saklanan ulaglar prezidentiň saparyndan soň tölegsiz boşadyldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 17-nji ýylyny Mar welaýatyna sapar edip garlar onuň barşy bilen tanyşdy. Sewitin Gurbanyň Hacı mescidine berilen sadaka gatnaşdy. Prezidentiň Sewiti amal aşyrýan sapary bilen baglylykda köçelerde polisiýa tarapyndan saklanan ak renkden başga renkdäki ulaglar saparyň edil ýany goşmaça tölegsiz boşadyldy. Birinji gezek bizden pul alman goşmaça para soraman ulaglarymyzy ýygyna gowuşurdylar diýip sürüjüler öýerleriniň haýran alanyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň nençe mil bäri ulaglar boýunça renk gadagançylygy dowam edýär. Ýurdun köçelerine diňe ak renkdäki awto ulaglaryň päsgeçiliksiz hereketine ruhsat berilýär. Döwlet ýol başçylygynyň sewitlere amal aşyrýan saparlarynyň öň ýany ýerlerde ak renkden özgü renkdäki ulaglaryň hereketine çäklendirmek ýerdilýär. Şeýle çäklendirme Serdar Berdimuhammedowyň Mar welaýatyna amal aşyran saparynyň dowamyna hem güýje girdildi. Ýöne bu gedek adatdakyndan tapawutlykda ak renk gadaganynyň çägine polisiýa tarapyndan saklanyp jerime duralgalaryna eltilen ulaglar goşmaça töleg talap edilmezden boşadyldy. Marly sürüjüler bu täzeligiň öýerlerini haýran galdyranyny aýdýarlar. Prezidentiň Mar welaýatyna sapar eden ony polisiýanyň ýol gödägçiligi gullugynyň işgärleri öňünden duýduruş bermeden ak renkden özgü renklerdäki ulaglary saklap jerime duralgasyna alyp gitdiler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berýär. Ýöne habarçymyza görä prezidentiň saparynyň tamamlanmagynyň edil ýyzýan öýlen sagat 2 töwereklerinden soň jerime duralgalarynaky ulaglaryň ählisi pul talap edilmezden eýelerine gowuşuruldy. Ýene bizden bolar-bolawsyz bahanalar bilen pul toplarlary öýtdik. Ulaglarymyz jerime duralgasyna durany üçin her günne 50 manatdan pul toplanar diýip pikir etdik. Ýöne bize ulaglarymyzy alışlary ýaly tölegsiz ýygyna gaýtaryp berdiler diýip marly sürüjüler Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdiler. Sürüjüler öz şahsy ulaglarynyň polisiýa tarapyndan ýygyna gaýtarylyp berilmegine begenýän mahaly synçylar Türkmenistana awto ulaglary ýerdilýän renk çäklendirmeleriniň özüniň esassyzlygyny aýdýarlar. Resmiler awtolary ýerdilýän ak renk talabyny ýurdun ysy howa şertleri bilen düşündirmäge finansiýarlar. Tutsa ödülen ulaglar sanardan köpdi diýip bir marly sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä 17-nji ýylyna prezident Serdar Berdimuhammedow Mar welaýatyna resmi metbuatda atlandyrylyş ýaly toy saparyna amal aşyrdy. Döwlet telewizionyasy saparyň dowamyna prezidentiň bir garlyçy daýhana ak pata berip onuň buğday ýaragyna badylgy berişini görkezdi. Ýöne döwlet metbuaty ak patadan habar berse-de awto ulaglary boýunça girdilýän ak renk talabynyň ýerli sürüjülere ýetirýän oňoýsuz täsirlerini agzamady. Azatlyk radiosynyň habarçysy ak renk gadaganlygy bilen bagly polisiýa tarapyndan saklanan awto ulaglaryň eýeleriniň arasyna nägilelik bildirip ýerli prokuratura we polisiýa edaralaryna baran adamlaryň bolanyny habar berýär. Adamlaryň nägilelik sebäpli dawa jenjel turuzmagyndan goh galmagal etmeginden howatyrlandylar diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Azatlyk radiosy marada prezidentiň saparynyň öň ýany köpçülikleýin tutduk edilen ýöne soňra boşadylan ulaglar boýunça welaýat polisiýa bölümininden komentar alyp bilmedi. Döwlet metbuatyna görä Serdar Berdimuhammedow Mar welaýatyna amal aşyran saparynyň çägine Kakasy Gurbanyň Berdimuhammedowyň adyny götürýän Gurbanyň Hacı mescidine barıp gördü. Döwlet metbuaty bu mescide Mekke'den getirilen teperrigin goýulanyny habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 1-2-nji ýylyna özüniň daşary ýurt döwletlerine amal aşyran ilkinji resmi däl saparynyň çägine musulmanlar üçin mukaddes bolan Mekke we Medine şäherlerine ziyaret etdi. Döwlet metbuaty Marynyň Gurbanyň Hacı mescidine Serdar Berdimuhammedowyň Mekke we Medine amal aşyran ziyaret münasibetli toy sadakasynyň berilendigini habar berýär. Şeýle-de Mekke'den gelen teperrik ýurdun ähli welaýatlarynaky mescidlere gezekligine goýulmaly edilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçylary mundan ozal Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyň Berdimuhammedowyň ýaňy ýakyna Mar welaýatyna amal aşyran saparlar bilen baglykda hem ak däl renkli awto ulaglaryň köpçülikleýin saklananyny habar berdiler. Türkmen häkimetleri Türkmenistan aviakompaniýasynyň Kazana ýygyderli uçar gatnawlaryny dikeldiýändigini eglan eden soň Türkmen Howa ýollary agentliginiň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele gelip başlady. Türkmenistandan Russiýa göçüp gitmek isleýän 120 töweregi Türkmenistanda agentligiň öňünde bir näçe günläp nowata durandan soň Kazana uçar biletini satyn almagy başardy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatdan habar berdiler.
Nowata duran adamlaryň aglawasy Rus ilçikanasynyň sanawy esasyna ýurtdan dolu göçüp gitmek kararyna gelen ähli resmi namalary taýin bolan türkmenistanlardyr. Olar ESD bilen uçuşlar ýatyrlanygy sebäpli ýurtdan gidip bilmändiler. Haşgabatda Rus ilçikanasynyň wekilleri olary Kazana uçur biletini satyn almagy maslahat berdiler. Şondan soň 8-nji ýylyň agentligiň öňüne onlarça adam üýüşdi. Dip Rusiya göçüp gitjek türkmenstanlaryň biri anonimlik şertinde 20-nji iýunda habarçymyza gurrun berdi. Soňky bir ýyldan gowrak wagtyň dowamında Rusiya Türkmenstandan Rusiya göçmek kararyna gelen türkmenstanlar üçin onlarça uçuş gurnady we her uçarda 180 töwereg ýolagçyny Türkmenabaddan Moskwa alyp gitdi. Mundan öňe Rusiya charter uçuşlary S7 aviakompaniýasy tarapyndan guralypdy. Ýöne martda Rusiya garşy girdilen halkara sanksiýalar sebäpli S7 daşary ýurtlary uçmagy besetdi. Maýyň aýagynda türkmen häkimetleri Türkmenistan aviakompaniýasynyň 30-njy maýdan Dubaya we 1-nji iýundan Kazana ýygyderli ýagny her ugur boýunça hepdede bir uçar gatnawyny dikeldiýändigini öýlan etdiler. Ähli resmi namalary taýýardygyna garamazdan 120 töwereg adam Rusiya göçüp gidip bilmeýär. Biz 3 gün, käwirimiz 5 gün ýyly agentlige gatnadyk. Biz ertirden akşama çenli şol ýerde bolup bilediň satylmagyna garaşdyk. Bize bilet administrasiýadan gelmedi. Ulgam işlemeýär we biletler az beýleki şäherlere de paýlanýar diýdiler diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran Rusiya göçüp gitjek türkmenstanlaryň ýene biri aýtdy. Ýöne ol 11-nji iýunda agentligiň başlygynyň nowatçy bolandygyny we şonda Rusiya göçüp gitmek isleýän raýatlaryň tas ählisine bilet satylandygyny hem gurrun berdi. Hemmeler agentligiň ikinji gatyna halkara biletler satylýan 4-nji kassada hatara düzdiler. Nowatdaky adamlaryň ählisi bilet satyn aldy. Käbir adamlar 22-nji iýuna bilet satyn alan bolsa, käbirleri 29-njy iýuna satyn aldylar. Bu adamlar Rus ilçikanasynyň sanawy esasyna Türkmenistany hemişelik terk etjek raýatlaryň soňky tapgyrydyr. Biletleriň bahasy 8.009 manat 80 teňňeden. Bu dollaryň resmi kursyna 2288 dollara, gara bazar narhyna 440 dollara barabardyr. Dip Türkmenistanly Kazandan Moskwa uçar biletleriniň näçe boljakdygynyň belli däldigini hem aýtdy. Habarçylarymyz bilet satyn almak isleýän adaty raýatlaryň sanynyň hem köpdigini ýöne uçuşlaryň çäklidigi sebäpli olaryň aglawasynyň bilet satyn alyp bilmeýändigini hem bellediler. Adatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Howa ýollary agentliginden goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Habarçylarymyzyň maglumatlaryna görä Türkmenistandan Kazana uçuşlar 8-nji 15-nji iýunda ýola goýuldy. Kazandan Türkmenabada nowatdaky uçar reýsiniň 19-njy iýunda amala aşmagyna garaşylýar. Şeýlede iýulda ýene 4 reýs ýola goýular. Galyberside 11-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmeyi hem tawşyrdy. Rusiya göçüp gidýän adamlaryň köpüsi şol bir wagtda Türkmenistanyň hem raýatlary bolup, aýdylmagyna görä olar dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda ata watanlaryny hemişelik terk etmek kararyna gelen türkmenler hasaplanýar. Türkmen Helsinki fondunyň maglumatyna görä Türkmenistandan Rusiya göçüp gitmek isleýän adamlaryň sany eýen bir näçe ýyl bäri dowamly köpelýär. Türkmenistan koronavirus pandemiýasy sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyryp serhetleri ýapan soň raýatlaryň ýurduň daşyna akymy haýallapdy. Emma koronavirus çäklendirmeleri gowşadylyp başlan soň geçen ýylyň tomsunda Rusiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň öňünde nowatlar ýene artdy. Türkmenistan ýurtda pasport berilip täze raýatlyk alan adamlar hakynda maglumat berýär. Emma Rus raýatlygyny saýlap, umykly göçüp gidýän türkmenstanlaryň sanyny aýtmaýar. Habarçymyzyň sözlerine görä döwlet başlutany öz daýzasyny işden boşadandan soň daşary ýurtlara göçüp gitmejek türkmenstanlaryň arasynda serdar zatlary tertipleşdirer we ýönekey adamlar üçin bahalar has reallaşar diýen umytlar we gurrunlar peýda boldy. Adamlar bu şeýle bolmasa türkmenstanlaryň ýurdu terk etmek boýunça täze akymy emele gelir diýerler. Ýöne beýleki ýurtlar bilen kadaly aratnaşyk täzeden dikeldilse, bahalar kadaly bolsa, onda täze prezidentiň awraýy ýokurlanır diýip aşamatlaryň biri anonimlik şertinde beren maglumatynda aýtdy.
Türkmenistanyň raýaty bolmak bilen bir wagtda Orsiýetiň hem raýatlygyny alan türkmenistanlylar ençimel bäri türkmen daşary ýurt pasportyny almakda dürli kynçylyklar bilen ýüz-ýüz boldular. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary ýagdaýyň birden üýtgenligini we goşa raýatlykly adamlaryň indi daşary ýurt pasportlaryny alyp biljekdigini bilip galandygyny habar berýär. Bu mümkinçilik prezident Serdar Berdimuhammedowyň Moskwa eden resmi saparyndan soň döräpdir. Azatlyk Aşgabatdaky habarçysy goşa raýatlykly adamlar üçin biometrik pasportlaryny almak üçin ýüz tutmak mümkinçiliginiň dörenligini 20-nji ýylda habar berdi. Bu mümkinçilik 2003-nji ýyldan soň Orsiýet Federasiýasynyň raýatlygyny alan we ýurtlaryň arasynda goşa raýatlyk baradaky şertnamanyň ýatyrylmagyndan soň 19 ýyllap türkmen pasportyny alyp bilmedik Türkmenistanyň raýatlaryna degişli. Häzirki wagtda migrasiýa gullugy 2003-nji ýyldan 2015-nji ýyla çenli wagt aralygynda Orsiýetiň raýatlygyny alan Türkmenistanyň raýatlaryndan pasport bermek üçin arzalary kabul edýär diýip habarçymyz aýdýar. Resmi namalaryny tawşyranlara bir aýyň içinde pasport bermek wada berilýär. İlkinji ýedek alanlar $43 töleýärler. Dollary diňe gara bazardan satyn alyp bolýar. Pasportlaryny täzeleýänler tölegi manatda töleýärler. Dip Azatlygyň habarçysy 20-nji ýylda habar berdi. Onuň sözlerine görä pasport üçin baranlar migrasiýa gullugynyň işgärleriniň adaty bolmadyk derejede mülakatlylygyna gen galypdyr. Şeýle-de habarçy pasport üçin arza tawşyrýanlaryň köpdärligini belläp, munyň köpçüliginiň belki habarsyzdygyny ýa-da eýem ýurtdan göçüp giden bolmagynyň ähtimallygyny çak edýär. Rus raýatlygyna eýe bolan türkmen raýatlary Serdar Berdimuhammedowyň prezident hökmünde ilkinji resmi saparyny Orsiýet Federasiýasyna edip Moskwa baryp gaýtmagyndan soň daşary ýurt pasportlaryny alyp boljakdygyny bilip galypdyr. Goşa raýatlyk meselesi onlar çelbäri ýurtlaryň arasynda jedellerin döremegine sebäp bolupdy. Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasynda goşa raýatlyk düzgüni 10 ýylyň dowamynda bardy we 2003-nji ýylyň aprelinde ýatyrylypdy. Ulalaşyk ýatyrylandan soň Orsiýet Türkmenistanyň raýatlaryna raýatlyk bermegini dowam etdirdi. Türkmenistanyň hökümeti bolsa 2003-nji ýyldan soň Orsiýetiň raýatlygyny alanlara pasport bermekden ýüz öwürdi. Şol bıraktın gözünde de öz hareketlerine resmi düşündürüş vermedi. 2019-njy ýylyň Tomsunda uly ara kesmeden soň Türkmenistanyň migrasiýa gullugy goşa türkmen Rus raýatlygy bolan raýatlaryň pasport sorap eden ýardalaryny kabul edip başlady. Emma diňe käbir kategoriýalar şol sanda çağalar we garrylar Türkmenistanyň raýatynyň daşary ýurt pasportyny alyp bildiler. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä köp ýyllaryň dowamynda goşa raýatlykly adamlaryň köpüsine Türkmenistan pasport bermedi we olara garaşmagy maslahat etdi. Bu şertlerde Türkmenistanyň daşyna çykmak isleýän köp sanly Türkmenistanly Rus raýatlygyny saklap türkmen raýatlygynyň ýüz öwürmek kararyna gelmäge mejbur boldy. Azatlyk habarçylary raýatlykdan çykmak üçin arda tapşyran adamlaryň ençemetiniň häzir proseduranyň tamamlanmagyna garaşýandygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä bu aralykda migrasiýa gullugy goşa raýatlykly adamlara türkmen pasportlaryny almak üçin türkmen raýatlygynyň ýüz öwürmegiň hökman dälligini düşündirýärler we raýatlykdan ýüz öwürmek hakyndaky arzasyny ýygyna almagy maslahat berýärler. Indi olar türkmen raýatlygyndan boyun açyrmak barada arda ýazan we jogaba garaşýan adamlaryň arzalaryny ýygyna alyp biljekdigini düşündirýärler. Ýöne hakykat adamlar raýatlykdan çykmak üçin registrasiýadan we harby sanawdan çykmaly bolupdy. Şonuň üçin indi raýatlykdan çykmak hakyndaky arzany ýatyrmak üçin ýene-de gaýtadan registrasiýa edilmeli we harby hasaba durmaly. Dip habarçy türkmen raýatlygynyň ýüz öwürmekçi bolan adamlaryň köpüsiniň moňa ýurdun daşyna gidip gelmek üçin ýeketäk mümkinçilik hökmünde baş goşmaly bolandygyny bellädi. Onlar ýylyň dowamynda Türkmenistanyň migrasiýa gullugy goşa raýatlykly adamlara türkmen pasportlaryny bermekden ýüz öwürdi we Orsiýetiň raýatlygyndan ýüz öwürmegi talap edip geldi. Indi habarçy köp adamyň Orsiýetiň raýatlygyndan ýüz öwürmezden pasport berilen bolsa, köpleriň öz doglan ýurduny terk etmejekdigini aýdýanlygyny belläýär. Iqtisadi krizisin we sosial kynçylyklaryň barha erwetleşýän wagtynda Türkmenistany terk edýän ýylatyň sany görüli we şedirmedik derejede köpeldi. Koronavirus pandemiýasy ýurdun daşyna migrasiýa akymyny biraz haýallatdy. Bu aralykda Türkmenistanlylar Orsiýede göçüp gitmek üçin hukuk almagy hem howlukdy. Ýylatyň ýurdun daşyna köpçülik bilen gitmeginiň fonunda Türkmenistanlylaryň daşary ýurt pasportlaryna eýe bolmak islegleri ýokary bolmagynda galýar. Bu döwürde ýylatyň epesli bölegi möhleti geçen pasportlaryny
sebäp bilmän ýurdun daşynda şol sanda Türkiýede kösenýär. Türkmenistanyň häkimetleri migrasiýa meselelerini resmi taýdan agdamýar. Demografiýa we migrasiýa prosesleri barada resmi sandary çap etmeýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bolsa Türkmenistanyň demografik kriziň botagosunda duranlygyny 2019-njy ýylyň başyna çenlik 10 ýylyň dowamında 2 milliona gulay adamyň Türkmenistany terk edenligini, şeýle-de ýurtda häzir 2,7 million çemeti adamyň galynlygyny aýdýarlar.